Türkmenistan'da doların hümmetinin manada hürayı kurulunacaktığı varadaki tasdiklanmadık maglumatların neticesinde yurdun türlü kunjuklarındaki valyuta alış-çalış nokotlarında adamların ulu novotları dörüdü. Bu yüzü olay adam hem Mari'nin Dayhan Bankı'nın öňünde ellerindäki manadyny dollary çalışmak üçin nowata durulur. Her adam başyna $1000 artyk berilmeýän bu alys-çalys nokotlarynda nowata duranlaryň ýürüýte tanawynyň ýöredilýändigi, seýlede adamlaryň öz nowatynyň gellerine ençime näp hem garaşmaly bolýandyklary aýdylýar. Men 100 mal gördüm. Men 5 näçede gördüm. Ol spisak ýa uyurýar. Biz spisak eden bolýar. Bu netýär. Eýlini gaýdy. Ne heýän çekip alýan, alam. Käwada spisak herikýärler, käwada meka pasportun alýar. Biz ştaýda 4 gün ýa-da ýazylyp gördük. Elner uçgalardan başlyk, elner uçgalardan spisak ýa-da. Onun şondan men bilemem. Ulu nowatlar täwäpli adamlaryň arasynda dawa jenjelleriň hem ýüze çykýandygy, netijede bu ýagdaýlary gözegçilik edýän polisiýa işgärleriniň goşulyp, tertip düzgünni ornuşdurmaly bolýan ýagdaýlarynyň hem seýrek däldigi bellenilýär. Maradak nowatlar bilen bir hatarda $1 5 manada ýetjekdigi baradaky ilad arasyndaky gurrunlaryň netijesinde paýtagt Aşgabatyň alys-çalys nokotlarynda hem dollar satyn almakçy bolýan adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Ýatlap geçdik, geçen ýylyň aýagynda hem 2009-njy ýyldan bäri saklanyp gelen manat dollar gatnaşygynyň üýtgejekdigi baradaky ilad arasyndaky gurrunlar täwäpli Türkmenistanlylar ellerindäki manadyny dollara çalysmagy howlugypdy. Şonda häkimetleriň manadyň dollara bolan gatnaşygynyň üýtgewsiz galjakdygy baradaky resmi bildirisine hem garamazdan täze ýylyň 1-nji güni manat dollara görä pesegasdy. Ýatlap geçdik 2009-njy ýyldan 2014-nji ýylyň ahyryna çelini $1 2 manat 85 teňe deňdi. Ýanwar aýynyň 1-inden başlap bolsa $1 3 manat 50 teňe barabar boldy. Manadyň hümmetiniň dollara görä ýene-de pete gaçjakdygy baradaky ýanwaryň aýaklaryna peýda bolan soňky gurrunlar we nowatlar bilen baglylykda Türkmen resmiýetleri häzir çelini ilaty ýüzlenip hiç gili düşündürüş bermediler.